Gyz diýenmiş, çyn bolsa teň söýýäniň, symryw getir, gözellig dünýäniň. Ýigit gyzyň buyrugyny bitiren, uzak ýurtdan symryw kuşuny getiren. Ýene biri gylyç takyp biline, gidenmişin ajdarhanyň iline. Kesip bolan kelletiniň baryny tapanmışyn anwar ýygy bäwuli. Bäwul alyp ýar ýanyna gelenmiş, Aýşa aşrat bilen meşgul bolanmış. Menem öz ýarymy janyndan söýýärim. Buyursaň symryw getireýinmi ýarim. Seni söýýändigimi düşünüp aýan, ýaş başym iki ýana ýakaýan. Saçymy sypaýan, ýylgyrýan, diýýän, ömür goýbermerim. Men seni söýýän.